Balak tap bereýinmi? Banýada balak bar, gotur, ala-mula balaklaý. Şony geýäý köşek, balagyň ýok bolsa-laý, muzdaş edýän bolsaň-laý, ýetişse men balak tap berdigim bor-daraý, doganyň üstüňe. Ýöne beýik suw. Sözlükde gelip gördüm bile, bärde bile türkmenler ýaşaýar-ow, gotur ýybanny. Seni bar-a bir gün ýenjerin men, eşek ýenjen ýaly. Aý Jemal ýybanny. Ew. Kelläň gursun. E köp gürlemesen aý. Zaýyp bar. Gandony. Eý, bu ýalaňaç balaň ýokmy? Ha? Ne telefon neme näçe boldy? Ýa, dogrudanam balaň ýokmy? Ha? Ýa, dogrudanam balaň. Bar ugrady. Balaň ýokmy? Ha? Tramadol bar ugrady. Bereli. Ne gawary tepede ýa diýýän şu wagtlaý ýöne baram. Oň bilen işim bolmasynda bar, otur ýyban, balaň ýokmy? Balaň ýok. Näleýsen balaň? Balak ba banýada, bana alam ula balak ba. Ýok, o eltepede däl doganyň üstüň galy bar. Gullukda geýen balagym ba, ana doganyň üstüň alam ula da soldat. E sen hiç özüňe tapyp balak ba. Ýok balagym, men balay balagym ýöne bilet bir tursuk gül gezip görmedär o. Aç oglanyň üstüň. Meň bilen näme işiň bar eken? Ha? Men seň bilen işim barda. O ne işiň bar? Işim boljak seň bilen. Hı? Bak. Hı? Ýa, geldi ýa. Ana men gaýdam soň gyýyr, bu tara ýyr, şol, ýa kuraman aý. Aý, huý bolma. Piýanna. Gel gel. Bolar kim ay? Bilen ağaç oglan keýinler gelýär. Men näle? Soň aly gyýyrdymy? He, şu görüp doganyň sen zordan sakladym o. Geçen şundan çykyp bara. Öý, sögünip gidip bay, ey, girde yzyndan ylgap.